Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, dorogие turkmenistanцы. Men aýana sen bir neme ýalaga, bir ýöne sen dogzun dogaýpsyň sen erkek kişi bolup. Sen daşyňdan şunça seredip, şunça düşünjek bolýanlar, sen näme üçin beýle häsiýetli adam bolupsyň? Sen 4 mi 5 sanak aýallygyň bar, dogry dämi? Emma sen ne şu var Allah'dan dilab alanlar elbette sen enen ataň senem bir oglumam bolsun diýip. Sen daşyňdan göräýmägara var bir erkek adama näçe meň deseňem häsiýetiň bara şu titillap beren gelinden artykmaş däl. Sen pikir et, sen hemme ýerde özüňi üýtgeşik görkeçek bolýan. Halkyň haky var. Narod imeyt prava. Adam yolu, atlanan